Türkmenistan'a dogam edýän azyk ýetmezçiliginiň fonuna un korrupsiýasynyň güýçlenýändigi, döwlet tohtasyndan satylýan arzan unyň arkasyndan pul ýasaýan adamlaryň köpelmegi netijesinde ýurdun 27 ýylly ikinji gezek azyk kartoçkalary düzgününe geçmek ähtimallygy bilen ýüzbe-ýüz bolýanyny barada maglumatlar gelip goşýar. Bu maglumatlar bir taraptan yurdun gow buğday hasylynyň alynygyny aýdýan, ikinji taraptan ow hozurlugyny düýplü problemalaryň senagatda artdyryp ýazmalaryň bardygyny boyun alýan wagtynda gawat gelýär. Aşgabatly Sinç Aman Murat Bugaýew uwunyň we çöregiň tögeregine döreýän meseleler bilen gyzyklanyp, hökümetde jogapkär wezipeler eýleýän we ýagdaýdan habarly adamlaryň bir näçesi bilen gurrundaş boldy. Atlarynyň aýdylmagyny islemedik resmiýleriň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä Aşgabat şäheriniň ilatyny her aýda 80 000 tonna un goýberilse, çörek we un nowatlarynyň döremegi mümkin näl we şeýlem we çördäki un hakykatda goýberilýär. Yönü göyürleyen un dol meçörünü devlet dukanlarına barmayar. Unun belli bir bölü alıp satarların eline düşer ve bu yağday emeli un çörök kıtçılığına sebep oluyar deyip yağdaydan havarlı resmi Aman Murat Bugaýew aýtdy. Aydılmağına göre Türkmenistan'ı 1990 yılların başından beri devam eden un korrupsiyası yokor dereceli resmilerin gollamagyny, devletin gally öndürjilerden ardan alan buğdayından öndüren unun bakasını ütgogsuz saklamagy neticesinde amala aşyrylýar. Häzir meselem yokor sort unun 1 kilogram 1 manatdan, birinci sort unun 1 kilogramy 90 tengeden, ikinci sort unun kilogramy 80 tengeden satylýar diýip Bugaýew aýdýar. Bu ýagdaý mal saklaýan adamlaryň yerli uny iýim hökmünde ulanmagyna sebäp bolýar. Çünki bu olara bazardan iýim alanından gymmat düşmeýär. Bu çeşitli bahasını töleyip alanına da mesela mağandar. Bazardan barıp oğru insatılayan kepek alanından ya olması her kilogrami ortaça 5-7 manda arasında duruyan 1 kilogram arpa satın alanından un satın alanı şuna 5 bitirli yerler. Adatlığın havarçısının tasdiklamağına göre Türkmenistan'ın hedir Kazakistan'ın orsiyetten getirilen un tonnala avalsanda taptırıyar. Olar için nohutu durmak gerek gel. Yönü olorun kilogrami 10-12 manattan satılıyar. Türkmen televizyonunun wagtal wagtal jinayette tutulanlar we tobe diyenler barada efire berýän reportajlarynyň görnüşüne görä, soňky 10 ýylda döwletiň korrupsiýa garşy göreşi köplenç, has aşakdaky düzgün ýolculara gönükdirilene meňdiýär. Un meselesine gedek gelenine olsa, häkimetler esasan bağlarda tamdır çöröklörünü satyan ayarlara karşı görüş yerler deyip Aman Murat Bugaýew aýtdy. Eýsem bu ýagdaý ýurtda daýhanlardan ardan alınýan buğdaýdan öndürilýän unyň bahasynyň gymmatlatylmak ähtimallygyny aňladyarmy? Bugaýew munyň bolmazok zat değerligi bilen alalaşýar. Ýöne häzirlikçe bu çäreden saklanylsa gerek diýip pikir edýär. Sebäbi unyň bahasynyň gymmatlatylmagy odalym mutya ýeňillikli haritlerden we hyzmatlardan mahrum bolan ýylat üçin goşmaça zarba bolar. Buğdaýyň döwlet satyn alyş narhynyň iki hesse ýokarlandyrylmagy manysyz bir zada aýlanar. Bir taraptan ow hozuluk agyr ýagdaýda, ikinji taraptan korrupsiýa. Bu ýerde çykalgyn näme? Ýazy Aman Murat Bugaýew bu soragy ýurdun ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazow 90-njy ýyllaryň başynda şunyň ýaly agyr ýagdaýdan diňe kartoçka sistemasyna geçmek bilen çykanlygyny ýatladyp jogap berdi. Sebäbi onuň pikirçe kartoçka sistemasynda resmiler her adam aýaldan azyk önümlerini görnetýän ogurlap bilmeýärler.